Ey cemaatler, ey Türkmen Müslüman doğallar, imanlı sade milletle, näme gurrun geçti şu gecede? Behterin amal imanın içinde evvel 5 vakt namaz. Haktır, doğrudur. Kan adamlar var. Fitne zaman bolupdur, afet zaman bolupdur. Zehirler harap zaman bolupdur. Awwalin aydilyan zat palani namaz okuyup bada näme bolly? Palani 5 vakt namaza qatnaýada näme peýdasy bolly? Palani qatnapdy da oğul gydyn şeýtip gezip be. Yaşıma meňdeş palani mescidi bar ýa-da gıybetden başga zat işi ýok diýilýär. Ya häzir özüni dogurlasun, hamany mescide qatnap be, häzir bergisin merenak, ya mescide qatnap be, dogany bilen kepleşenak. Oham şu bir tofor bahanalar, sebepler köp ölüpdir. Oham kan adamlar öz ýandan özü pakirjik. Ya düýüp namaz okuyanak, ya hiç cemaate varmalladan, ya okuysa-da hewre çalasym okuýar. Oham hatta inni bir hatta varıptır cemaat gaw dikkat edeýin ha. Kur'an aýtýan musulman adam Allah Allah diýse ýüregi jaýlaşar diýe. Şu mahalkan gelin gyz erk adamlaryň soragy näme? Biz namaz okuysak ýüregimiz ýarylyp barýar diýe, gulaýyndan mah bilmeýäs diýe. Näjire bolýaşy? Men inşallah jogabyny aýdyp berjek. Qadrın milin aydılacak görürüňler. Eşitdirin dowanjyklara. Hudaýyň ýanyna ýüzgara bolup sataşamasyn. Öten akşam geçip gitdi dämi? Geçti, derrew geçti. Bir ýatdyk, bir turdyk, bir ýeje tamam geçti. Bir döwrümizde geçecekdir ha. Olaqan şu ýurtda kim padşah barmyş? 2000 ýyl mundadyr, 1500 ýyl mundadyr. Sasani padşahlar barmyş. Eser bam, sürlük gitdi hemmesi. Döwür geçýändir ha, biziň döwrümizde geçecekdir ha. Gyzgyn bazary da bolsa, gyzgyn mektebi de bolsa, gyzgyn kelasy da bolsa, gyzgyn danışgasy da bolsa da, gyzgyn bolup duran üýşmelek bir gün tätil bolaýandyr ha. Adam allanmellerdir ha, hemişe kurrun da awwal özüme gerek nasihat kurrun, ondan siz Türkmen dowançyklarymyzda ak nasihat da. Şurun giňzat dehret kılıp namazlığı gaşin men barıp bilemek yürüğüm ýarylyp barýar diýip aýtýar. Oham ege okuýarsam da beter çalasym okuyup namazlygy ýygnamasam yürüğüm agzyndan çykyp barýar diýär. Häzir bir gow düşünmeli wurrunşy Kur'an aýdýar, okuyup beraýyn bir teberrük. Auzu billahi mineşşeytanirracim. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Allah aydiye Kur'an-ı Kerim'de. Müslüman Allah diyse, Subhanallah diyse yürüğü jaýlaşmalydyr diye. Inni bir benden soragşy men zikretsem, tesbih sanasam ya namaz okuysak bolsam yürüğüm ýarylyp barýar diye men boljak däli. Men jogaby näme bolmaly? Muňa ýol näme aýtmaly? Ýoksa bir adam men howsala bolýan ise bir namaz okuy diýiljekdir şeriatda. Ya Peygamberimiz her haçan narahat bolsa derrew namazlyga minýänmişdik. Emme bir sorag bir men namaza barsam ýüregim ýarylyp barýar diye. İnşallah ak jogabyny ak dermanyny aýdyn, ýen aýdýan qadryny bilen aýdylýan görürüň. Awwal qysy Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar: إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. حديث صحيح متفق عليه. Peygamberimiz aýdýar, şeytan adamın damarlarının içinde kan barýan yerine şeytan barýandyr diýär. Adamın kan barýan yerine şeytan barýandyr diýär. Bibenläni şeytan düp eýeläpdir da.
Ünni näme men waswas etdiye? Namaz okuysa bir neçe etdiyen günahları var, derrew şonu yadyna salýar. Eger namaz okuysaň, ol egin maşytan aýyrmaly bolýan. Eger namaz okuysaň, o irtibatyň aýyrmaly bolýan, haram irtibaty. Eger namaz okuysaň, o mahbaran aýyrmaly bolýan. Derrew men yadyna salýar-da, ohum şo zatlarda aýyrsa bir ülajak ýaly. Ya namaz okuymaly bolýar, ya o haram işleň içinde güýmen gezmeli bolýar-da. Onun şeytan vasvas etdiye näme diye namaz okuysan o günahları, o etdiyen işleri hep bermeli olarsın diye. Onu hep bersen de sen zindigi etip bilmersin deyip min yadyna salýar. Bir gezek yadyna salmaya o şeytanna sen eýäň huzuruna dur arasdaja bolly diýmeýe. Eýäňe bir gün öwürlip barjakdyrsyň diýmeýe. Ey cemaatler, Suriye emme cöz var, emme cöz Kur'an'ın ahirki parası. Hefteyek diye aýtýarsy biz. Kur'an-ı Kerim'in ahirki parası. Emme yetesâelûn. Ondan sonra ve'n-nâzi'at. Bir gayrat edin, bir tercümeli Kur'an-ı Kerim bolsa, bir öýde bir bolmasa bername koyun, bir jegedip de olsa şoň tercümesini bir okuydan çıkın. Emme yetesâelûndan ta kul a'udhu bi rabbin nâs barýança. Amma yetesâelûn kıyamadın gurrun etdiye. Ve'n-nâzi'at kıyamadın gurrun. Ondan soň näme sure gelýär? Abasa we tewalla. Kıyamadın gurrun ba. Ondan soň ize-şems kuwirat kıyamadın gurrun etdiye. Ondan soň ize-semâ fatarat kıyamatın gurrun etdiye. Ondan soň weylul lil-mutaffifin kıyamatın gurrun etdiye. Ondan soň ize-semâ şaqqat kıyamatın gurrun etdiye. Ondan soň we-semâ zâtil buruj kıyamatın gurrun etdiye. Ondan soň was-semâi wat-tariq yawma tubla as-sarâir kıyamatyn gurrun etdiye. Ondan soň sebbih isme rabbik kıyamatyn gurrun etdiye. Bel tu'thirûnal hayâtad-dunya wal-âhiratu hayru wa abqa. Ondan soň hal atâka hadîsul gâşiye kıyamatyn gurrun etdiye. Ondan soň wal-fajr kıyamatyn gurrun etdiye. Ondan soň la uqsim o da kıyamatyn gurrun etdiye. Hemme suralarda kıyamatyn gurrun etdiye. Bir musulman näjire kıyamat ýadyndan çykarmar. Görýän kızatları geň zatdyr ha. Amma yetesâelûndan ta la uqsima barýança. Wel-leyli izâ yaghşa kıyamatyn gurrunma. Wad-duhan içinde kıyamatyn gurrunma. Iqra kıyamatyn gurrunma. Izâ zulzilet şodurşy kıyamatyn gurrunma. Wal-adiyat kıyamatyn gurrunma. Al-qariya kıyamatyn gurrunma. Alhaakumut-tekâthur kıyamatyn gurrunma. Weylul likulli humaza kıyamatyn gurrunma. Ara'aytellezî yukezzibu bid-din kıyamatyn gurrunma. Teppette de kıyamatın gurrunu var. Näjire musulman adam kıyamatı ýadydan çykarmaly. Şo namaz okuyup bilmeýe, howsala bolýar dem namazyň üstüne düşjek. Şoňa Allah üçin aýdýan, men sizin bir eşsin. Ey insan. Ey aýaly erkek insan. Allah'ın huzuruna bir gün durmalysyň, şoňy ýadyna sal. Bu mahal şäherliň içinde, bazarlyň içinde, danışgalyň içinde, maşin, motor gelgidin içinde yıkıcıdın bir gün Allah'a cevap vermeyeni yattan çıkarama. Şun ekser adamlı bilye ha şon pardygyny. Ýöne adamlaryň içinde toy, ýas, mereke, bazar, akşam yatıp erti turup öz bilmeýän bolup günni geçirip be. Yıkıcı kabry girşýanyk, yıkıcı da Allah'a cevap vermelidir ha. Soňram aleme berzahte yani dünya bilen kıyamatın arasında. Ve kıyamet gününe hem ruhu hem gövdesi katı horluğa düşecektir. Allah Kur'an-ı Kerim'de aýtýandyr. Bir okuyup çıksın belli olur näme diyor. Şeytan awwal qısit kan baryan yerine barya. Ohum adam näme etmeli awwalin zadi bir kıyamet haçan kıyamata oracakdı belli de. Şayet öýmede yetmedik işte. Şayet ertiye turmadyk. Be her hal sen 100 ýaşa, 1000 ýaşa bir gün barmalla. 100 ýaşaňdan soňra da geçen ömrüň gödesin hiç bolup galýar. Men üstünde kan durmaýyn. Ikilenji görürüň. Ey cemaat. Ey şu biterde okuyup bilmeýän, belkim şu okuyup bilmeýän diye belkim dermanyny eşitsinler. Özüm bilýän nipde bir derdi we pakiriň kulak asyp bilen atda. Geçen heftede görürüň edendir. Ya ahully gitsin özün dogrulasyn ni pakir bir dermandan boş galyp
ya öz tekebbürlük edip ya näme kadip pakir boş var ya bir tofar. Ahun özü bir gün iki Allah'a cevap vermeli, qari da cevap vermeli, azançı da, karger de, düktör de, her kim olsun. İnsan Allah'a cevap vermeli. İkilinci gurrun Kul a'udhu bi rabbin nas'in içinden. Min şerril vesvasil hannas. Ey cemaat, Allah şeytanı hannas attaqıptır. Huday şeytanı hannas attaqıptır. Yani näme? Hop yan qadam şeytan eýlepdir de namaz okuyup bilinakda. Huday aýtdy. Bir jegedek Allah di şeytan aňryk durur diye. Hannas diýdigi her haçan Huday diýsen şeytan iýdine gitdiýär diýdi. Şoň ýanyna durup bilmeýärdi. Hannasın manasy şu. Sen Huday subhanallah elhamdülillah bir zat agdasaňa Hudaydan şeytan iýdine gitdiýärdi. Oğlum bir adam näme etsin? Allah'ın zikretsin. Hamana namaz vakt bolup gelýärde, saat 12 bolupdyr, işte öyle azan çekiljek, bir de okuyup bilmeýärde. Ansatjak etmeli zikri näme? A'udhu billahi mineşşeytanirracim. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Hudaýa men şeytanyň şerrinden sakla diýdi. Şonu birje 3 gaýtar aýtsyn. Bismillahirrahmanirrahim. Mihriban beýik Allah'ın adyny tutup dunýdy. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Birje 3 gaýtar aýtsyn, elinden feriştele çekip gider. Birje gaýtar imtihan etsin. Birje gaýtar imtihan etsin. Kur'an okuyacak bolanda bir auzu billahi diýip bir de bismillah. Şu ikisini her gaýyn 3 gaýtar aýtsyn ograr. Elinden feriştele çekişerler. Ograk gider, şodur şuna dehret agaşy. Şonu aýtmagyny özüne agyrym bilmelilerdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem. Ey cemaat, Resulullah'ın derman söýdüşi. Men wagt azalyp barýa, derman fakat terjemesini aýdyn. Bir adam akşam yatjak bolanda şoň qursagynyň gapdalyna şeytan negeler, ferişte degeler diýe. Ferişte aýdar, Allah'ın zikretde yat. Ey adam, Hudaý zikretde yat, gaýrat et, gowluk bilen giýjäň yatjak bol. Şeytan aýdar, bir haram zatla ýadyna salyp, ay ertaxşam okuyorsun. Ýene 10 nagadan soňra oky. Şol seriallaryň öwünde, filmleriň öwünde ýa haramyň içinde, ay sen günahkar ahim, sen Hudaý zikredeniň näme peýdasy bar? Ay sen mal dehretin, sen iň haram ahim. Ay sen bir zat ahim, ay sen biderek adam diýip, näme etjeksen erti birunip on şeýle ýatyrýar. Şylay diýen görüňüm Resulullah'ın mübarek dodugynyň arasyndan çykyp ummatyny eşitdiren görüň. Adam yatjak bolanda musulmanyň gapdalyna ferişte digelýär, şeytan digelýär. Üçüncü peygamberimizin sözü. Ey cemaat, derman gördüňdir, hayırlanyň. Bunu teberrük okuýaýyn. İza istayqaza ahadukum min manamihi fatawadda falyastanthir thalathan fe inne'ş-şeytan yabitu ala khayashimihi. Rawahu Muslim. Hadisun sahih. Peygamber aýdypdyr, derman aýdypdyr, Resulullah aýdypdyr. Canymyz, malymyz, mülkümüz fedasy bolsun Resulullah janyň aýdypdyr. Ey musulmanlar, akşam yatıp erti turuňyzda ya selallik wagt ya daňatanna ya azan çykynda ya qamat diýende hulasy turuňda dehret kılaňyzda 3 gaýtar burnuňyzy felyestenfir Arap dilinde yestenfir diýdigi gowd düşüneýliň, eliň menen agzyňa 3 gaýtar agzyň çaýkandan soň burnuňy 3 gaýtar suw çekmek ve şonu pınşırıp burnun içindeki suyu ep vermek. Peygamber aýdypdyr, şonu 3 gaýtar burnuňyzyň daşyny ýuwmaň, burnuňyz bilen suw çekden burnuňyzyň suwuny ýaxşy zyňyň daşaryk, şon şeytan adamyň burnuna ýatýandyr diýipdir. İnsanyň zahir bedeninde mikropşinasly diýär, ey cemaatler, Resulullah'ın derman aýdan sözi mikropşinaslyň aýdýany welden İnsanın zahir bedenini in mikrop kän ýüşýän yer adam ýatanda burnunyň içi diýär. İnsanın zahir gowresini in mikrop kän ýüşýän yer adamyň burnunyň içinde. İnşallah şunu akşam yatarsanız
Erti sağaman iman menen sağaman örersiniz. Şonu dehret kılanyňyzdy şu Resulullah'ın derman sözüni ýada salyň. Eliň menen burnuň edip su çekmeli we şonu pıňşyrmaly. Şonu gerşiňizden ýük aýrylan ýaly ihsas edersiňiz. Şu şeytan şu hafa çykyp gitýär. Näme musulman adam bilmenşik bolmaly. Resulullah'ın derman sözü. İmam Azam Ebu Hanife'nin hükmünde sünnetçi. Sünnet müekkede. Bayet dehret kılanda Resulullah'ın ak sünnetinden burnun üç kaytar yuğulmalı. Köplerçe hasta zenanla fakat burnun daşını yuğuyalı. Resulullah'ın sünneti bitmez onların. Şunu koç edip pışkırmalı, pınşırmalı, şu burnun suğunu zınmalı. Burnun suğu kän bolsa, döwrüňdäki adam şuluk bolsa, döwrüňdäki mulahaza etjek bolsaň, yürekleri bulaşmaz ýaly, onu ýuwaşaňrak haly mulahaza edersiň ol öz ýerinde. Ýöne burnuň daşyny ýuwup sowulşmalydyr. Peýgamber aýdýar, akşam ýatsaňda şeytan adam burnuny ýatýanlar diýip aýdýar. Iň hafa zahir bedenine iň mikrop işleýän ýer özde. Indi bir de bir ýolunyň miri bolly. Arasda imanyň içinde ýaşap, şeytany özünden daş etjek bolsa.